Penali men penali mun kapırın ok ötmeýär maňa hak Allah'ımdan penali men penali muhanneslen dili etmeýär maňa hak Hudamdan senali men senali şükür bilen geçirýärin her günüm zikir bilen geçirýärin her günüm imanım Allah'a İslam'dır dinim hak aşkyna helal men helali didaryny görüp bolmaly göl bilen huzuruňa yetip bolmaly göl bilen tarifini soňlap bolmaz söz bilen wasbyň ýazsam galamly men galamly başym sejde goýup epýärin diýdi jan Allah'ım nadardan salmagyn dedi men munna tapmaryn senden diýdi sen haýanda galaly men galaly bereniňe şükür alanyňa sabır 5 günlük ömrümi etmediň jebir ýene nuru dolsun gadylan gabir dergähinde salamly men salamly şerden gora içiliginiň sen haýry newsime uydurma nesipden baýry sen ýolundan ýollar düşmesin aýry pak nurundan cemally men cemally men bir benne çynaş guluň sen ezil Allah'ım diňe sen çek golum men ödüň açyla rowşan ýolum men sen nurundan cemally men cemally dowam et goçogul bilen kimse el batyrar dowum bilen yitirmen ýyzmy kowumum bilen haky imen halaly men halaly eýleginiň meni amsan berdinne alma awraýatly ýüküm berdenden aman saklap meni dowduk derdiňden rahmetiňden tamaly men tamaly hidayetin jemi al-Fatihani okudugum günni ahlas sürani görjek bolup munna hakyň jemaly la ilaha kelamly men kelamly Resul berdi şükreýle Hudaýa şu ýaşan ömrüni ötürmen daýa dem soňlanyp girsem ahyrky jaýa unutturma kadir ya Zülcelali